Salam dostlar, Türkmensoft kanalıma hoş geldiniz. Men bugünkü videomda nädip Chrome'da ya da Yandex browser'da reklamalarını öçürmegini görkezdik. Öçürmek üçin biz misal üçin men Chrome açtım. Chrome açandan sonra настройкасына gireňiz. Настройка girin. Sonra aşağıda doполнительный vardır. Doполнительный sağında расширение dip vardır. Расширение basaňyz. Görüşmediler. Men AdGuard anti-banner diyen programmasını ulanyan. Bu programmada siz VKontakte'nin, Одноклассник'in, YouTube'un reklamalarını bloklap edip bileňiz. Bu anti-banneri nädip gurnamaly? Onun için biz magazin şul Google'un magazin açmaly. O magazin açmak için şerik Google magazin dip ýaňyz. Google magazin, Chrome magazin. Chrome Google.net web store. Türkmençesi magazin bolýar. Magazin türkmençesi magazin däl, türkmençesi ammar diýmek bolýar. Açjaňyz, garaşjaňyz. İnternet magazin. İnternet hayal işlerle sebäpli mende hayal açar. Açandan sonra poisk yerine poisk pomaşin magazin diýilen yerine AdGuard dip ýaňyz. Bu Tamam gözetýäňiz. Gözetenden sonra şunun 3 görnüşini çıkarýar. Şunun 3'ten hem paçty bir diýen ýalyrak, hem mesela bir авторский burada. Misal üçin men stanok edenim. Siz ota beýlekini stanokka nasýanyz. Provet etdir. Ham stanokka расширение etýäňiz boldy. Soňra ne görüşüňiz ýalyna şunuň ýalyp AdGuard çıkarýar. Anti-banner. Şunuň ýalyna siz Chrome'un ýa-da Yandex browserlaryndaky reklamalary bloklap edip bilýäňiz. Videony halamlasaňyz like basyň, halamadyk bolsaňyz dislike basyň. Soralaryňyzy hem kommentariýa ýazyň. Kanalyma abone bolaňyzdan soňra çançaş knopkasyny hem basmagy unutmaň. Täze gyzykly videolar hem sypdyrmaň. Bolýa sag bolun.